Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz öňün ýagny 23 martda Türkmenistana uly şowhun bilen geçirilen dabara bilen baglanyşykly boljak. Eger görüp geçen bolsaňyz, şol Watan Satan programasyna 20-sine geçlik görkezildi de. Ine şo ýerde görüp, ine düýün olsaň Türkmenistana Aşgabatda jaň etdim. Şu nähil terde bular şunça kada kanuny kabul edip bilýärler diýen şu meselen töwereginde gyzyklanyp jaň etdim. Näme bilen baglanyşykly? Ine şol programmada aýdylşy bir günüň dowamyna Gurbanoğlu Berdimuhammedow 20den gowrak kada kanuny onuň üýtgetmelerine, onuň täze görnüşine, onuň üstüni doldurmalara, şu zatlara gol çekipdi. Bir önahil beýle bolýar bir günne 20 sany kada kanuny ýa üýtgetmeleri gol çekildi. Bir akla sığjak zat däl. O bu toplumy hödürlemek üçin ýa karar kabul etmek üçin bir günnäl, bir aýdal, belki 2 aý işlemek gerekdir. Ýöne şol gol çekilen kada kanunlaryň üstünde kim işledi? Türkmenistanyň mejlisimi ya da başga guramalar, edaralarmy, ya bilermellermi, ya institutlar teklif etdimi? Kanunçylyk boýunça ya aýdaly pudoklaýyn ministerlikler teklif etdimi? Soň onu ýemede gararlymy aýdaly mejlisi. Bu barada halka hiç maglumat berilen ýeri ýok. Hiç kim hiç tatdan beýhabar, ýöne bir günne yglan edildi, ine Gurbanoğlu Berdimuhammedow 20den gowrak kanun üýtgetmelerine gol çekdi. Ol gol çekilen ýa üýtgedilen kanunlar nämeden ibaret? Esasan 2 bölük bir pasap edýärni. Birinji bölegi şol rejim enne ýykyljagyny bilip dur, halkyň enne ayaga galýanyny görüp dur, şoň üçin özüni goramak üçin bir topar üýtgetmeler girdi bu türde şerhet kullugyna diýdi. Ýene şol korrupsiýa garşy bir zatlar diýdi. Ýene de şol ýurdun içindäki tertip düzgüni berkitmeliydi, terrorçylyga garşy diýdi. Hamana Türkmenistanyň 4 tarapyny düşman gurşap alyp üstüne ýagy çöküp duran ýaly ýagdaýda eger şu gol çekilen kagazlara ýa kararlara göz gezdirsen, şular ýalman çykýan. Ýöne hakykatdan şol gol çekilen kararlaryň ählisi özüni, öz rejimini, öz daştöweregini, tohum tijini şol halkdan, halkyň gazabyndan goramak üçin gol çekilen kada kanunlar ýa üýtgetmeler diýip kabul etmeli. İkinji bir emesine bölümine ýa gol çekilen zatlar. O taýda aýdylýan zat esasan ine täze Türkmenistanyň ýa-ni at gazanan atşynasy we geňel malda Türkmenistanyň at gazanan içşynasy diýilen zatlarym ýazylypdyr. Bu nähil beýle bolýar. Bizde içşynasy ozal at şolary ýarda kılan ýeri Türkmeniň taryhyny men bilemem, barmy? Bilýän bolsaň soň kommentlerde ýazyn. Mene eşden zadymdan. Indi näme üçin bunu edýär? Şol indi başga özüni aklary, özüni öwdüreri, dile getireri, halkyň bir aňyny bulaşdyrary hiç da tapmansaň ol şey diýär. Ine bar oýlap tapan zatlary töweregindäki ýallakylarynyň oýlap tapan zady ine Türkmenistanyň hormatly atşynasy hemde Türkmenistanyň at gazanan içşynasy. Bu nähil? Bolýa ine şol atşynasy diýip bir adamyň orta çykardylar, onu hem attaklar eýem medalyn çykaryp ýetişipdirler. Seredin habarda aýdylşyna göre 22 martda Gurbanoğlu Berdimuhammedow şol at toplumuna baryp prezidentiň özüniň at toplumy bar, şo tapbaranyny munyň ýanky şol Akan diýen bedewi diýär, özüň hut özüniň seýislen bedewi diýär. Şondan bolan Akan bilen Lalegyzdan bolan ine bir taýçanagyň adyny Aşgabat diýip dakyp gaýdypdyr şo taýda 22 martda.
Ünsverin tutaydı. Hut özünün diye yankı seyisleyen atı diye. Bir Türkmenistan onu kimse eme dolanırya eger kurban gulu at seyisleyen olsa giyce günü. Onu başı derdim keselem gerek gal bir adım üçün şol at seyislemekten maşa ne devletin işine yetişiye. Ne adım kitapları yazıp betişe, ne adım aydım yazıp betişe. Ho baran günüm so tayçana görüp ol sonra atta kanına ine Aşgabat deyip gosu oneken. Şol gijan özünde de onun aktığı yankı Kerim oğlu pökküce var. Oğlum eyyam sağ düdüptür şol emesinin kakasının atasının yazan emesinin goşkusunu. Bir gün geçmekada eyyam 23. Mart'ta bu goşkuyunu eyyam aydım eme gözel şağılığı var on şanını goşku goşuyan bir Cemal Sapar vardı. Onun atalaktığını yazan düzen goşkusunu aydım edip beni scenada yollaşlarla aydıp beri. Bir günün içinde bolyan zat. Benim için edildi. Şu halkın gözüne çöp atmak için edildi. Bu bolup bilecek zatlar 22'sine bar ya, tayçana görüyor, goşku düzüyor, 23'üne de eyyam medalya sayarlar, o adamı kutlayarlar, hemen goşkusunu eyyam sade uğrayarlar, onam aydım edip aydıp beriyarlar. Ol başka bir saytta okak gördüm, dün şol Kerim Oğlu'nun adını yazılayan zat var, kompozitör Kerim Oğlu, Berdi Muhammed, şu goşka sazı deyip. Ol sazını meyesi yanlışmayan bolsa bundan 30 yıl ozal Natalya Arayra deydiler. Şol yazan saz eken, düzen saz eken. Bilem oğurluk bolup çıkýardy. Ine bular ýani bir tohum öwrenje derler oğurluk etme. Ine şu şakırdı bilen bular şol adamların gözün başına aylacak bolýarlar ýa-ni çarjygdy da ýene de tupan geldi öten ýyl kyal uly bolmasa da ýöne beter kiçemder ýetirendi ýani şäherin içine de daş töwerekdäki owalara da bir adamyň ýoğulunlygy dogly tasdiklaryny ýöne ikinji adam bardyň ta habar berilene. Ene ýöne şu zatlaryň üstüni gömmek üçin edilýän oýun. Oğluny uğradypdyr şäherje olan baryp otadan ene naharnip so taydanım çıkıp vertalyoda menip iyidine gaydıptır. Bar eden işi kerka var. Neyse değil, 36 tane tamojlayan işgarini tutsak etmek barıda, solar cenayeti çekmek barıda tavsak berip gaydıptır. Olan eden işi näme? Şol Türkmenistan'ın 5-6 tane rayetini şol tamojladan $5,000 verip Özbekistan'a geçiripdirler. Olaram Özbekistan'ın yankı serhet kullukları saklap iyidine Türkmenistan'a deportasiya edilenden soň bu zatlyň müstaçylýar. Ine bulan şol ine tupan üçin baranna dene bitiren işleri şol. Eden işleri ýok halk üçin. Soňra ýene de bir aýdylmaly zat bardy. Şol näme üçin ahir netijede nira alyp geldi bular döwleti. Bir seredin watandaşlar. Bizde döwlet ýok. Hökümetem ýok. Görünip duran zat. Bir gidip yatan devletin, milletin, ilatin agdaýşylar ýaly gözgüýüni şertdeka, ykdysady taýdan döwlet çökensoň, ilatda iş ýok, aýlyk ýok, koronavirus gaplap alynsoň. Inni bular gidere ýoluny tapman şu ýalyn şular ýaly şu wejeralykly çykyşlary ýa bir şular ýaly sade horlamlyga ýüzürýärler. Ýöne faktiski aňyrsyna hiç zat ýok da bulan. Döwlet ýok, hökümet ýok bizde. Gutorypdyr. Şunu daşyndan seredýän milletler, döwletler, adamlar, daşary ýurtlar, indi Türkmenistanyň özleri daşyna akyly pikir edýär. Bu bir döwletler, bir dälhany, hakykatdan hem şeýle watandaşlar. Ýurdun içinde bolup geçýän zat bu bir akly ýerine adamlaryň etjek işi däller. Inni bir at gulolladı deyip, inni şon üçin bütün döwlet meşgullerine şowhun alır ýaly. O taýda ine hamala ol bir göroglyň gyrasy dogan ýaly. Inni galan atlar gulollasa näme boljakka onu. Onsoň bir näme günne gün aşa at toýuny soň it toýuny bermelimi? Ya şolar gutlap aýdym aýtmalymy? Hani bir döwletiň alady, hani bir millet barada alady.
Hani bu krizisin öňüni almak, nädip krizisten çykmak bardy, gurrun edýän adam bar Türkmenistanyň içinde. Ne parlamenta, ne hökümetinde, ne gopbolu köşkünde, ya ýene bir ýerde. Hey bir adamdan eşitdiňizmi watandaşlar şu bizim sede var ya duçar bolan problemlarymyzyň çözgüdi bardy. Agdyndan anyk bir zat eşitdilimi? Ýok. Aýdylýan zat diňe näme? Şol diktor görleýär. Hem Qur'an Gulyň ornuna da şol görleýär, hökümetiň ornuna da şol görleýär. Parlamentin ornuna da, qadiyetin ornuna da, ay qara şu döwletde bir edara gurumy bar, bolsa şolaň adyndan görleýän iksan diktor. Ol edidi, bol beydidi, ene hormatly arkadaşymyz, gahrman arkadaşym, han gahrmançylyk nerede we nämede? Nerede? Görkezsin, şu gahrmançylyk näme esaslanyp şoňa gahrman diýilir. Men düşünüp bilemek, belki düşünýän adam bardyr halkymyzyň içinde. Näme gahrman o? Ýurdu başyna geýdiler. Döwlet ýok bizde watandaşlar. Hökümetem ýok. Bular diňe enne şular ýaly oýunlary görkezip, şeýdip halkyň gahar gazabyny ýumşatyp, milletiň ünsini başga ýere sowjak bolýarlar. Ha? Süleyman Neresen ýogalyny 2 ay bolana, olar ýatyrdylar meseleni, pikir edýärler, indi halkyň ýadyndan çykyşar o, soňra indi başga zatlar bilen meşgul bolar. Hana ol özbekde ýeňije maşin berdik, diýmek şu bilen mesele ýapyrly ýa çözüldi. Çözülene. Hemmäňiz jogap bermeli bolsunuz şu jenaýat bilen baglanyşykly. Biz ýönöke ýere o taýda Süleymanyň depderini giýirdimde. Şo bilen baglanyşykly şu döwletde edilen ähli jenaýat şu depderiň içine ýazylar. Şoň esasynda da ýörüýti Türkmenistanyň komissiýa dörediler. Soň ol komissiýa işleri prokuratura geçirir, prokuratura da suwda geçirir. Suwda adil kararyny çykarar. Onun üçin ol pikir etmezin, ol takırdı tukurdu bilen, ol şady horramlyk bilen, ýa birine maşyny paýlany bilen, ol beýdip ol edilen jenaýatlaryň üstüni ýapar. Başarmaz. Ýöne men size bir zat aýtjak boldum, watandaşlar, o taýdany döwletem ýok, hökümetem ýok, bil baglap oturar hiç esasam ýok bizde. Indi şu ýerde biz halk bolup jebisleşip, indi diktatura dur diýmäge wagty gelip ýetdi. Mundan aňyrda diňe öňümüz garankylyk we tümlük. Ýurduň içinden gelýän habarlar bir-birinden aýylgans. Men olar barada aýratyn durup geçerim, men şuny aýtmaýyn. Olar her welaýetden bar, ondan şu her welaýetden gelen habarlary aýratylykda aýdyp berýän, ýylgydyna saýhallaşdyryp. Onu şonu görürsiň ýurduň içinde nähil derejä baryp ýetdi halkyň ýagdaýy. Şonuň üçin watandaşlar oturun, oýlanyň, özüňiz üçin netije çykaryň. Indi bir rejim bilen bizim halkymyzyň gelejegi ýok. Absolutna hiç zat ýok bizde gelejekde. Ýygyňyzda galan dogan garnaşlamyzam, çağalarymyzam, aktyklarymyzam hemmejigi şo gerew alynan rejim tarapdan. Özlerini saklamak üçin bizim hosarlymyz olar gerew saklap otylar. Ine şeýle ýagdaýlar. Galan zatlarym ýuwaş-ýuwaş erte böwrün size hökmen aýdyp beren näme bar bolsa, gelen materiallar var, gelecek materiallar var, garaşyp otyr ýurduň içinde. Hemmesini jemläp bir gezekde aýdyp beren. Bolýan şu ullukça sag oturuň, saglykda görüşeli, hemmäňiziň öýüňde saglyk watandaşlar.